İdildesi hormatly vatandaşlar, anha bugün kugün ýa-ni ýeder hasire degmedik da şoğul toprağımdan. Saparım rahat Türkmen maşy etrafynyň ýagny Türkmenistan geňeşligine sylygy hormaty münasip iň ýakyn mehriban insanlar Hojaýevlaryň döwletli ojagy bugün uly toýlap atna betdenni. Biz hem şuportatdan peýdalanyp ýagny mehriban ene, mehriban ataň arzulary bilen gyzgylanyny ýagdaýda dowam edýär. Ede şuportatda eneň bar ýerini ata da gerek diýe. Elbetde şuportatda mehriban ata, janyňyz sag bolsun, toýlar gutly bolsun. Gyýjagadyňyň bagty bolsun Allahjan, görjekdiňe gowruk bolsun. Baran ýerine bal ýaly batyk gidip şeýle ajaýyp zamanamyzda, şeýle toýly döwraly zamanamyzda. Iň bir bagtly, bagty ýardyny allam. Ýeketäk gyýjagadyňy, şeýle dämi? Şo jagasyň ýeketäk gyýjagadyňyň bagtyny, iň bir gowgullaryny görmek Allah seni nasip etsin ýa. Ede şu purtatda öz perdendiňe ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýär. Başyny uly hormat bilen. Ýaşda bagtly boldun. Baran ýerine aýagy düşsün. Bagtly boldun. Bolýan. Boldymy? Ştaýda, ýagny agamyz näme diýe? Tiken bolup düşümseň niýe? Men tenime çüm. İstenlik daşyňy men üstümediň. Olara çyrag bol sen maňa tüm. Ynjydyp düşseňe men ýüregime düş. Emma Leyla jany aglatma durmuş. Maňa düşsün kötel ýoluň akmy. Perdendime bolsun ışgyň ýakymy. Çekdirip çagamyň çekjek ýüküni. Al janymy. Olaň ömürlerine goş. Emma balalarmy aglatma durmuş diýe. Mehriban balalaryny arzuw dileýän, mehriban insanlar, mehriban ata, mehriban ene. Ede şuportatda akly gelejek, gyýdyňyň bagty bolsun. Allahjan takty bolsun Allahjan. Baran ýerine bal ýaly batyp gitmekligini, şeýle ajaýyp zamanamyzda, şeýle bagtyar zamanamyzda iň bir bagtly dinalaryň, bagtyar dinalaryň biri bolmaklygyny beýik bir bardan dilek edýär. Maňlaýyňna bargasyn sen garrama ejejan, dünýä dursa durasır hiç garrama atajan. Maňlaýyňna bargasyn sen garrama atajan, dünýä dursa durasır hiç garrama ejejan. Besir baglan garrany, besir daglan garrany, garrasa kımını garrady, sen garrama ejejan, ejejan, can ejem, sen garrama ejejan, ejejan, can kebem, hiç garrama ejejan. Dillerimize sen, perdentlerine pena sen, men deseng de ene sen garrama ejejan. Garşylasyn gojadag, garşylasyn gojabag, bolup şulara arkada, siz garramaň ejejan, hiç garramaň atajan, hiç garramaň ejejan. Mehriban ejeler için çapak salýasmy? Sizde eje bar bolup aglaýaňyz, men eje ýok, şoň üçin aglamaň. Toýhana ýerine ağlamak yaraşmaz diye, toyun meylisinde gülün yaşıdır diye. Ede şu pırtatda hormatly mehmanlar, mehriban ejen ak arzuwlary bilen dowam edýäs. Hormatly mehmanlar, bize hemmeňize ma'lum bolşýary, öýümizde uly şatlyk uly dawara. Onuň sebäpkary Nowbahar gyýjagym Leyla janyň bagty. Baht baksın, döwlet ýoksun. Döwlet Leyla jan baran ýerine bal ýaly batyp ýagaly ýokup, şuraya nähil hizmeti de gaýnaty hizmeti buyursun. Elmidam kafimde toy dikkerin tawansın. Senem arzuňa ýet Allahjan. Minnettar. Mehriban eje, aglaýan bolyn, biziktir gitmet diýip aglaýan gerek dogryň aýt. Sir. Begen aglaýamyň. Elbette her bir mehriban en ata. Begen göz ýaşlar her bir mehriban en ata nasip etsin. Allahjan gyýdaryňyzy şeýle kejebe bilen kapydan uğratmak uly bagyt. Şeýle dämi? Umumyň aýdylmada mehriban en atalanmadyň jany sag bolsun. Eneň deminde çäk ýok, çägi bardyr eneleň. Derde bela ýok bolar edip eneň deminde. Ýaşaýşy bagyt ýagýar, mehr muhabbetinden. Dünýä gujogun geren edip enedir ene. Dünýä döşüni deren edip atadır ata diye. Mehriban en atalanmadyň jany sag bolsun. Ömürler uzak
olsun. Belin taşları aman olsun niyet. Ene hakta yürek sedam dinleyensin. Bu cahana can veren edil enedir ene. Dünya dursun diyseniz atalarımda qoran sedi bu dünyanın manısı edil enedir ene. Enek sipan başına keter kâr edebilmez. Atan öpen manglayın takdir şor edebilmez. Atalan yüzü gülse bolmaz, kıyamet da olmadı. Dünya döşünü deren edil atadır ata. Dünya kızağın geren edil enedir ene diye. Mehribanların canı sağ olsun. Toylarını toylaşsın Allah'can. Göreceğiniz dine qoğuluk korsun Allah'can. Sağ ol bak. Sesin boğulun sakat çalayın o. Ede şu portatta ağatı mı sen? Dostu diye. Neyme diye? Ağamay diye. Kurban ağa diye. Giyişken olsa inni serim aylayın. Yaman dostun in qoğusun saylayın. Toylarımı yigitler dine siz bilen toylayın. Neyme gerek bana biderek dostlar diye. Biderek değil dostlar. Canı can dostlarının ardığını dinleyez başısına. Öyle Leyla canına baktım olsun. Baran yerine ayağı düştün udaycan. Baktlı olun Leyla canına. Berekelan. İdi şu fırsatta. Ağalar bir yara. Gönlüm gidiptir. Ağalar bir yara. Gönlüm gidiptir. Hallarından haber. Alay sen ağa diye. Yani öz yiketek doğuncuğunun halından haber alayan. Mekrivallarının in ediydi. Erkesi ezetinin erkoğlu. Şeyle değil mi? Devlet hakkı. Toylar kutlu olsun. Cigeninin baktı olsun Allah'can. Taktı olsun Allah'can. Şu fırsatta biz sizin arzuluğuna da karışacağız. Başüstüne? Hem de onunla baktı olun. Barına yapıştırın. Devlet kaka. Nemşin ağlayan. Ciktir gitmet diye ağlayamın. Bilyen qıydı vermeyen zaten. Yönü avrayı bilen şey çıkarmak sizin in bir neyme değil ya. Durmuştu. In bir sizin adamının yerine yeterliliği ulu bağıttı. Son için biz hem ağası yanlışmadım söyleme başüstüne. Cigeninin baktı olsun ağalar başüstüne. Yine bir doğum bilgisi. Cigen baktı olsun. Barına batı gitsin. Katnaşı olsun. Nam olsun. Geçimde adamın canı yaşı değil mi olsun? Sağ olun. Yine bak mı oğlum? Geleceler gürlödü. Ede şu fırsatta. Ece kesi. Yalnızmadım radnoya deldi duvayuruna. Mekriban kakan doğunu şeyle mi? Başüstüne. Bir yürekte zaylasanım. Bir eceni paylaşanım. Gel fücülep çaylaşalı bolmasın hiç hıyal doğun. Ayal doğun. Bay durmuş seçenlere. Üyşölüğünle ecemlere. Gülüşölüğünle geçellere. Avray edip hayam doğun. Ayal doğun. Bozun sağılığım. Megden otur sağılığın. Megdesin sana kılığım. Avray edip hayam doğun. Ayal doğun. Aladan tüyününle mıdam? Ornun törümne mıdam? Ecen yalı ediydi adam. Ömrüm sana ayan doğun. Ömrüm sana beyan doğun. Ayal doğun ya. Mekriman ayal doğun çıklarının ardığını dinleyet. Ulu hormat bilen başüstüne. Al doğuncuğum toyun toyul olsun. Al dertlerinin halas olup çağıçıklarına kuvan doğuncuğum. Kıydığın baktı oldun. Al dadece. Körpögeden baktı olsun. Eyvama toy dikkeleri. Elimden toy tat. Kapa toy dikkeleli. Böyle çıkıp duruyordu ya ne? Böyle çıktı gerek. Korpa o da kapa toy dikkelinen o. Kapıma toy dikkelin diyemeli. Al zıraya eleştirme. Ödme mellemeyen ben öde işime diyendine. Ağalar canınız sağ olsun. Allah can kıydığınızdan şular öyünüzde elmi dama. Yani şu oğlanmadan aytışı ya şu kapa toy dikkeleli. Umuman aydanmada yekatak göd kuvancınız. İşte 4 saniye gelece ne diye bağladım başlar atım daranık geliyor yanıma diye. Yurcim yürek atım yürek geliyor yanıma diyen. Gelecelerinin ağalarının mehriban ene tanım ardıları hazır olsun. Ecek ayttınız mı? Ayda. Doğuncuğum baktlı olsun. Gülük gidip dursun. Ağamlan maşgalasın. Netine toy olsun. Çağlar sağ olsun. Sağ olsun ayda. Onun ne mi hürmet mihmanlar biz toyumadı. Kızgalan ne yağdaydı. Devam ediyor.